Eger-de hapa bolsa, onu seni yanlış maglumatlar bilen doldurar. Ene şu ýerde görüşüňiz ýaly, taýýar öňüme 74 sany diýär. Aslında sklad boş. Elinde programmanyň bolmagy, analizaryň bolmagy hiç da düşündiren ok. Esasat şol programma girilen maglumatlaryň dogrulygyna. Sen dogry maglumat girseň dogry jogap görersiň. Şol sebäpden muňa çözüp, iň esasy 3 çözüp diýerler. 1. İşgärleriň okuwy. Dijek bolýanyň işgärlere wagtdan-wagtdan okuw geçip durmagy şu programma boýunça ýa-da ulanýan näme ulanýan bolsaň, şu ulanýan maglumatlaryň esasynda nirde näme girişler etmeli, sklada haritlar näme salynmaly, ýa-da kasada satışlar näme edilmeli. 2. Her ýerde her hil barlyklar. Yani planlı däl, duşgellik ýagdaýda barýan, mysal üçin bir harita alýan, şoň mukdaryny görýän ýa-da satlyk bahasyny görýän. Senin istişiň ýaly dogry maglumat barmy? Üçüncü bilenim, şu sistemada her kimin öz edýän işine göre dostluk bermeli. Yani skladçy skladdaky haritlary görsün, mukdaryny görsün. Ýöne munyň satyn alynan baha bilen ýa-da satyş bahasy bilen ýa-da başga bir müşteriniň bergisi bilen näme iş bar. Edil şolar ýaly beýleki bölümleri hem göz aýlamaly. Ýatdan çykarmaly däl bir zat sistema firmanyň aýnasy ýaly. Eger sen aynan arasy saklasaň, özüň bolşuň ýaly görersiň.